Günün ikinci yarımında Tewda Senagat Edarasının maslahatlar dalına Türkmenistan'ın halkara ünlülerine layık gelýän hil öpçünçülük adlı halkara maslahaty öz işine başlady. Onu ýokary teknologiýalar bilen öpçün edilen kärhanalarda öretmek, bar bolanyň işine döwrü waplaşdyrmak, önümleri halkara hil ölçeglerine layık sertifikatlaşdyrmak, ekspert işini ösdürmek ýaly ugurlarda özara pikir alşymalara giň orun berildi. Maslahata gatnaşyjylaryň belleşi ýaly oňyn betaraplyk siýasatini üstünlikle durmuşa geçirgen Türkmenistanyny iş ugurlugy ösdürmek, maýy goýumlar çekmek, daşary ýurt kompaniýalarynyň iş alyp barmak üçin döredilýän amatly şertler milli ykdysadyýatyň has kuwatlanmagyna, onuň dünýä bazary gatnaşyklar şertlerine çaltypyny uýgunlaşmagyna getirýär. Munyň öýde gahrman arkadagymyz tarapyndan başa işlenen hemde häzirki wagtda arkadagy gahrman terdarymyzyň başdanlygyna durmuşa geçirilýän özgertmeleň üstünlikleri wetlenýän aýdyn görkezjekdir. Ýurdumyzyň ykdysadyýetine dünýä ölçeglerine laýyklykda döwrü waplaşdyrmakda, täze teknologiýalary, innowasiýalary we ilmiň soňky dananlaryny ornaşdyrmakda halkara hyzmatdaşlygyň ähmiýeti öýränilýär. Şunda ýurdumyzda geçirilýän iri forumlar özara bähwetli hyzmatdaşlygy öýsürmek üçin giň mümkinçilikler açýar. Halkara maslahata gatnaşan daşary ýurtly mehmanlar Türkmenistanyň ykdysadyýetiniň ýeten sepetleri, ýurdun önümçilik podogyny gadanan üstünlikleri bilen ýakynan tanışmak üçin ajaýyp meýdança urulan halkara ähmiýetli çäreleri gatnaşmaga döredilen mümkinçilik üçin tüý türekden hoşallyklaryny beýan etdiler. Häzirki döwürde ykdysadyýetyň möhüm urlary bolan ýanagy energetika, guruluşy we tenagat, himiýa ulugara atnaşyk produktlaryna durmuşa geçirilýän iri tatlamalary halkara guramalar tarapyndan ýokary baha berilýär. Şol tatlamalaryň amala aşyrylmagyna ýurdumyzyň hususy telekeçileriniň işin gatnaşmagy, olaň ýokary halkara ünlülere laýyk gelýän hyzmatlary hödürlemegi, münasip goşun toşmagy ukyply möhüm düzüme öwrülýänliklaryny aňladýar. Maslahatda ýurdumyzyň kärhanalarynyň hödürleýän önümlerini, hyzmatlaryny halkara ünlülere laýyklykda sertifikatlaşdyrmak boýunça hyzmatdaşlygyň geljegi ulugurlary barada çykyşlar dinlenildi. Halkara ünlüleriň Tewdany ösdürmekdäki we maýy goýumlar çekmekdäki orny elektron ekspert, erkin ykdysady oluklar üçin ünlüler, iş ugurlugy üçin amary ädimler halkara maslahatyň dowamyny aral maslahatlaşylan meselelerin esaslarının hatarynda boldy. Nawtalşyýaly Türkmenistanyň 2021-2030 ýyllar üçin daşary Tewda strategiýasyna laýyklykda milli Tewda nişanly haritlaryň täze görnüşlerini öňdirmek, olary daşary ýurtlarda giňden mahabatlandyrmak boýunça möhüm wezipeler öňde goýuldy. Ýurdumyz Türkmenistanyny öňdirilen nişanly haritlary öňdirmekde we ýokary hili hyzmatlary amala aşyrmakda, uly kuwwaty eýe bolan döwlet hökmüne dünýä bileleşigine öz oruny barha berkidi. Oba hojalygyny howpsuzlygy öpçün etmek boýunça global GAP ünlüleriniň ähmiýeti hemde olan Türkmenistany we Merkezi Aziýada ornaşdyrylşy, organik şahadatnamalaryň görnüşleri hemde oba hojalygyny ESG ölçeglerini ornaşdyrmagyň tejribesi maslahatyň ýürete bölümçetine giňişliğin aral maslahatlaşyldy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzyň iş ugurlaryna döwlet tarapyndan gollawlar berilip, olaň netijeli işlemek üçin amatly şertler döredilýär. Bu çäreler oba hojalygyny azyk senagatyny önümçilikliň netijeligini artdyrmaga, içerki bazara durly görnüşli azyk önümler bilen ygtybarly öpçün etmegi, şeýle hem bu önümleň eksportyny ýygdarly artdyrmaga gönükdirlenir. Daşary ýurt kompaniýalarynyň hemde halkara sertifikatlaşdyryş düzümleriniň wekilleri çykyşlarynda türkmen kärhanalary bilen alınıp barilýän hyzmatdaşlyk, onuň oňy netijeleri barada giňişlerini durup geçdiler. Sergi ýarmarkanyň we maslahatyň köp sanly daşary ýurt wekillerini türkmen paýtagtyna jemlemek hemde onuň giň mazmunly maksatnamasy ýurdumyzyň Tewda hemde hyzmatlar ulgamynyny beýlekde ösdürmekde möhüm waka uruljakdygyny tasdiqlaýar. Myles Hansen, Sterling Foundation kampaniýasyny ýol başlady. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň öňden görjülükli siýasaty netijesinde içerki we daşarky Tewdanyň kuwwatlyklaryny netijeli peýdalanylmagy değişli dödemiň ösmegini hemde ýurdun däp bolan haritlarynyň bäsleşige ukyp bolmagynyň ýokarlanmagyny we ilmiň gazananlaryny ulanmaga galy öňdirilýän önümleriň görnüşleriniň giňeldilmegini şertlendirýär. Bu abatda Türkmenistanyň ösüşleri gowanyjydyr. Ähli ugurlar boýunça Tewda ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin Türkmenistan her türlü mümkinçiliklere ýetir. Ykdysadyýetyň esasy podoklarına hemde onuň okun isyan ulgamlaryna özara gatnaşyklaryň täze görnüşlerini gözlemek wajypdyr. Hyzmatdaşlar bilen ykdysady gatnaşyklary ýola goýulmagy Tewda ulgamyna daşary ýurtlaryň iň gowy tejribesini özleşdirmegi, daşarky bazalaryň islegilerini hemde mümkinçilikleriniň öwrenilmegi ösüşdäki esasy ugurdur.
Bu wagtda Türkmenistan amalaşylýan işler gutlanmaga münasipdir. Fursatdan peýdalanyp şular ýaly giňmeçleri halkary sergatlaşmaga döredilen mümkinçlik üçin Türkmenistanyň şuňur hormatlanýan prezidentine hemde Türkmen halkynyň milli liderine köp sag bolsun aýdýan. Sag bolun. Fujiki ise Takuya